Düýejiyal haramladylar düşünüp aňyrsyna ýetdi. Düýeji näme diýär? Bular opportunist diýler. Opportunist wa pursatçyl. Ýagny häzir gün watarda şu populiarlymy? Ortada garşy şey diýip gyýryp duşmançylykly şagyrş etmeklik gün watarda populiarmy? Ondan şu taýda sponsorlaryň zatlaryň gugunu tapşak boldaňam şonu ýygyrmaly. Murat Urwanyň mediýan şodur, Taparyk beýiňam, Hal Muradyňam öýlerim bilýär şu Türkmenistan üçin şu ýaman ziýanda zat. Şu ýaman ziýanda zat şolaň aýdyp oturanda da Türkmenistan halkyna, döwletine hemme tarapdan diýan. Kaptan oturan ullukan ýurt bilen duşmançylykly näme giýirden, saňa näme fitwa? Ha onun o gittimde dargadam da yerine Taliban yerine Taliban gitcek yeri yok. Taliban hükman Taliban'ın çirip koyun kartası var ha. Öyle görközü otuyor. Tutuş Amerika'da adam epesli böyle koy Taliban'a değişti olmalı. Görközü otuyor. Olurum aslam halifadını da öğretiyor. Ha onun şart oluyor mı? Belki şart olacakları vardır Taliban'ın yerine şartlanacakları vardır bir yarım %1%. Yani halkın ağlavatı için şu bekbiyet olacak mı?